Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam gaderly iyileşler. Bugün biz size halkın hakikati bilmege hakkı var. Ya da 6 dillen gözlünün 7 milyar diyen derneğici gepleşimleştiriyeriz. Şuun Varşava'da obisyan geçen zamanına biz bütün Türkmenistan halkına bir hoş haber yetirmekçi. Birleşen Milletler Kurumatı'nın yukarı komisariyatı bizim elimizden zorluk bilen hükümete dayanıp, hükmüravanlığına dayanıp, haram dağ bilen on haram sıçak oğlu bular bizim elimizden bizim malımızı, mülkümüzü alırlar da şimdi bizi oğru edecek olurlar. Ama Birleşen Milletler Kuruması'nın yukarı komisariyatı şol edilen işin bir kanunluğunu, hakikatta rikitir ve oğru haram dağ bilen on tohumudığını, hem de şol bize yetirilen diyanı zeperi dolayı kaytarıp vermeliğini muhtarı hükmünde de. Umumi bizim avrayımıza, adımıza yetirilen diyanı çiğnem ayretin şonlarak tölevler var. Şol tölevim hükman beraymen edip koydular. Biz 2025 yılın ilki günlerini Türkmenistan'ın hem onun halkının geleceği için ören mühim olan tema qaytadan yüzlenmeyi makul bildik. Yadınızda bolsa 2024 yılın 20. dekabrına efire verilen BMG'nın adından 7 milyar dolarlık yalan adlı gepleşmede Gelli Kəridov'dan, onun ayalı Yulia Serebrennik'ten, hem ayalının ayarlığını Diana Serebrennik'ten avarat maşgala bandasının 2024 yılın 8. oktyabrına dünyada en ulu halkara guruma olan Birleşen Milletler Kuruması'nın adından tarihte görülmedik yalançılığa yüz uronluğunu haber veripdik. Qarağına basıp aldık 8 yılın dovamına. Qarağına basıp boyun ettik. Şoň edeni kimin oğrudığını, kimin orromsadığını Birleşen Milletler Kuruması'nın yukarı komisariyatı Nansuat aytti. Resmi yadayda da karar çıkardı. Ondan soň Kəridov Serebrennikler bu çıptırmanı OBSE'nin adam ölçeği boyunca Varşava konferensiyasının açık forumunda da ve beyleki käbir halkara platformalarda da utançsızlık bilen qaytaladılar. Общая стоимость конфискованного имущества и компенсация морального и физического вреда составила 7 миллиардов долларов. Это не просто материальная оценка имущества, это признание культурной ценности его работы и наследия. Esser döwründen beri Türkmenin dili, dini, edebiyatı, Türkmenistan'ın ekologiýasynyň arasçylygy, Türkmen bäbeklerinin hem enilerinin saglygy, söz we metod adatlygy, adam hukukları uğruna görüşip gelýän derneğici jurnalist hem ýazyjy hökmünde men Türkmen hökümetidir, onun wedipeler tarapyndan ýaýradylan kän yalançylyklara şaýat boldum. Hem olary öz watyna paş etdim. 3 yere okan ruhnamani. Son 3 yere okanından soň senin ağızda aklınız köpeliýär. Akıllı bolýar, düşünýär. Şondan soň akıllı köpelip ol göni cennete barýar. Saparmat Niyazowyň 1994 ýylda Nobel bayrağını aljak bolup ýuduran kezzaplygy da şolaryň biridi. Ana hem şüp bolmaýandy bilemem men. Düşünü bilemek. Emma men häzir reçenli Kəridov Serebrenniklerin 2024 ýylyň 8. oktyabryndan başlap ýuduran kezzaplygy ýaly uly çıptyrmany hiç wagt görmänimem, eşitmänimem. Çünki häzir reçenli BMG'nin adından yalan söylenen Ýöneköy Türkmenistanly bolmanly. Beýle uly yalançylyga hatda Saparmat Niýazow, Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly hökümet baş tutanlary da ýudurmandylar. Nereden baka, nehli baka? Ha? Ansat mı alak atlar dörötmek yanar dağıyalar? Ha? Ya 5 manat pul
berip Moskvada çempion ettim ben. Bütün dünya kırar ediyor. Çempion mir. Onun bakası ne açı? 7 milyar mı? Ya 7 trilyon mu? Kim ayrılıyor ol? Tuğrağın içinde duranatı. Elbette Niyazov bilen Berdimuhammedov Türkmen döwletiniň adyndan, onun içki hem daşky siyasatı barada agdyny açdykları yalan sözläp geldiler. Hem sözleýärler. Emma hatta şolaram Gelli Kariyev, Yulia Serebrennik we onun ayarlygyny Diana Serebrennik ýaly iň uly halkara gurama bolan Birleşen Milletler Guramasynyň adyndan dünýä jemgyýetçiligini ağlamaga miltetmäniler. Emma ine inni Niyazovdan we Berdimuhammedowlardan has beter zırracim yalançylar, allajylar orta çykdylar. Olar Kariyev Serebrenniklaryň maşgala bandasy. Bir topor en şeri üyüşiyelerde vela gıybatçı kutorun. Agdy jehepsiz Kariyev Serebrennikler BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň öz agdalaryna garap Gelli Kariyev türme basylanyna onuň tutsaw hökmüne käbir hukuklary bozulupdyr diýen manydaky tasdiklamasyny hamana BMG Türkmenistany özlerine 7 milyar dolar kompensasiya vermeli etdi diýip bokurduk ýertýärler. Hakykatda Birleşen Milletler Guramasynyň agdalyan dokumenti fakultativ protokol, ýagny ol diňe maslahat verici häsiýetli karar. Başga zat däl. İň esasyda agdalyan kararda haýsydyr bir pul jerimesi hakda asla bir sözüm ýok. O dokumentde hatta Gelli Kariyev türme näde dogry basylypdyr diýen tasdiklama da ýok. BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komiteti diňe Gelli Kariyev tutulanyny we soňra türmede saklananyna onuň tutsaw hökmüne käbir hukuklary bozulupdyr diýer. Haýsydyr bir pul jerimesi hakda bu dokumentde asla agdalmaýar. Geçen ýylyň 20 dekabryna Kariyev Serebrenniklaryň uly yalançylygy barada derneji gepleşik efire berilen soň Erkin Türkmenistan TV radiosynyň adyna iýleşlerimizden onlarça minnetdarlyk hatlary geldi. Yurdun içinden gelen şol hatlaryň käbirine Gelli Kariyewiň hem onuň aýaly Yulia Serebrennikň yurtda dürli döwürde eden jinayet häsiýetli adalatsyzlyklary, bozgoklukları, Gelli Kariyewiň hem onuň kakasy Gurban Kariyewiň we Yulia Serebrennikň ahlak adynçylyklary barada maglumatlar gelip goşdy. Ol hatlaryň birine Gelli Kariyew türmede ýatyrka aýaly Yulia Serebrennikň änewde atyatak saklaýşy hem adamlary aýlap işledip soň hakyny bermän işden koýup goýberşi barada habar berilýär. İň adymdan bir adam meselesini munyň sebäbiniň Yulia Serebrennikň günnüýdüň güni atyatagyň duran ýeriniň ýereyesi bilen jynsy gatnaşyk edip ýatyrka tötäniň üstünden barmagynyň sebäp bolanyny aýdylýar. Bu faktlar Türkmen halkynyň, Türkmenistanlylaryň Kariyev Serebrennikler maşgalasy meselesinde Niyazowdan we Berdimuhammedowlardan has aldajy, ahlak taýdan has azgyn maşgala bandasyna uçurandygyny görkezýär. Emma muňa garamadan Kariyev Serebrenniklaryň toruna düşen, olaryň yalan wagdalaryny aldanan iýleşlerimiziň käbiri bu ogry, ahlaksyz hem adalatsyz maşgalanyň pyssypujurlyklary paş edilenine, faktlara inanmaýanlyklaryny ýazýarlar. Elbette, inanyp inanmazlyk herkesiň öz işi. Ýöne biz hiç kim bilen inanýanmy, inananok diýen oýuny oýnanjok. Biz halka anyk faktlar ýetirýäris. Faktlar bolsa ören kezir bolýar. Faktlar hakykaty paş edýär. Şondan soň ogrynyň tarapyny tutanlar, onu gollanlar, ogry şäherge bolýarlar. Munyň jinayet kodeksinden näme anladýanlygyny goý her kimiň özi degişli maddalary okap göz ýetirsin. Biz bu welekki gepleşigimizde türkmen, rus dillerine gowy düşünmeýän iýleşlerimizde hem daşary ýurtdaky dinleýjilere düşnükli bolsun diýip geçen ýerde diňe rus diline çap eden dokumentimizi Birleşen Milletler Guramasynyň resmi dilleri bolan ingliz, fransuz, ispan, arap, rus we hytaý dillerine de çap edýär. Okan, görün, göz ýetirin. Bu dokumentlerde 7 milyar dolar ya da asla pul tölew barada ýeke setir, ýeke söz de ýok. Eger şeýle sözler tapsaňyz, onu atawursuny hem onuň maşgala bandasyny golda berin. Ýöne iň gowsy,
olaryň kanalyndan abunolukdan çykmak hem olardan daşlaşmakdyr. Şonno başyňyz aman bolar. Owrunyň ağırlygyna düşüp uly kynçylyklaryň üstünden barmarsyňyz. Ine biz bu yerde agdalyan dokumenti Birleşen Milletler Romasynyň 6 sany resmi iş dili bolan İnglis, Fransuz, İspan, Arap, Rus hem Hytay dillerinde çap edýäris. Bu şelgeleri peýdalanyp siz ol dokumentleri dron ýerinden Birleşen Milletler Romasynyň saýtyndan, sahypasyndan okap bilersiňiz. Sözümüzün soňuna aýtjaklarymyz, biz bu maşgalanyň türkmenleri ähli türkmenistanlylar çürkemek üçin hem işlemän pul kazanmak üçin halkara derejede ýüduran kezzaplyklaryny paş etmegi dowam ederiz. Çünkü günne aşa halkyň haki bar diýip toty ýaly näçe nokgullasalar da maşgala bandasy ol hakyň nämedigini aýdanoklar. Bu edep bir hakykaty açmakçy. Halkyň hakykaty bilmäge haky bar.